Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetiniň guramagyny biologiýa dersinden 3-nji halkara internet olimpiadasy ödüşine başlady. Bätişiň esasy maksady Türkmenistanyň sanly bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasyny, Türkmenistanyň TV we takyk ylmy ugurlary değişli dersler okutmagy kämilleşdirmek konsepsiýasyny, hemde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyny goşmak boýunça geçirilmeli şäherleriň meýilnamasyny ýerine ýetirmekden ibaretdir. 3-nji halkara internet olimpiadasyna türkmen talipler bilen birlikde dünýäniň 25 döwletinden, hususan Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndan, Italiýadan, Awstriýadan, Şwitsariýadan, Niderlandlar paşalygyndan, Ispaniýadan, Polşadan, Horwatiýadan, Ruminiýadan, Latviýadan, Türkiýeden, Hytaý Halk Respublikasyndan, Günorta Koreýadan, Hindistandan, Malaziýadan, Iran Islam Respublikasyndan, Russiýa Federasiýasyndan, Belarus Respublikasyndan, Ermenistanyň, Ukrainadan, Gyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Gazagstanyň we Täjikistanyň jemi ýokary okuw mekdepleriň 109-syndan, şol sany Lokmançylyk Uniwersitetini bilen özara ýalyşyklar esasyna iş alyp barýan daşary ýurtlaryň awraýly ilim bilim ojaklarynyň hünärmenler, 730-dan gowrak talipler gatnaşýar. 3-nji halkara internet olimpiadasyny dünýä ülümlerine laýyklykda ýurdumyzyň ilim bilim edarlarynyň wekilleri bilen birlikde Astrahan Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetiniň urduş ders boýunça tejribeli professor mugallimleri wekilçilik edýärler. Lokmançylyk Uniwersitetini ödüşine başlan ders bätişigi diňe bir zekinli ýaşlary ýüze çykarmak bilen çäklenmän eýsem oňa gatnaşýan daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň arasyny halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmaga ýardym berer. Biologiýa boýunça 3-nji halkara internet olimpiadasyna gatnaşýan taliplerimiz ilimli bilimli bolup, dünýä derejesinde zekin başarnyklaryny açyp görkezmekler uğruna dördülýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza we hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini aýdýarlar.